Aşgabat Sevda ve Dincaş Merkezi'nin ikinci katına yerleşen Mi Elektronika ve Hocalık Haritler Dükkanı özünün acayip haritlerini size ködürleyer. Olur näme haritler? Gelin men size tanış edeyim. Mi dükkanına siz dünya belli meşhur brendlerin haritlerini amatlı bahadan alıp bilersiniz. Olorda näme jemlenen? Gelin men size tanış edeyim. Älemi etleňize göre ölçölerde synlan. Robot palisos özümüz öýde bolmasagam öýümüziň temizligi, çağlarymyzyň rahatlygy hem begenji. Öýümüziň temiz hawasy. Elbetde ýokary tezlikli internet. Tigirde gezim etmeyi halayanlar üçün toğuklu hem pedali tigirler. Isle kofe, isle çay, isle su. Şolarun bari şu aparatda jemlenen. Uzak yolların önemli vekili. Mehribanlar, bu amatlı haritleri deňizden geçirmeň. Öýüňizi Mi dükkananyň haritleri bilen bereň. Goşmaça maglumatlar üçin ekranyňyzda görýän telefon belgileri boýunça habarlaşyp bilersiňiz. Mi akıllı teknologiýalaryň amatly görnüşi.